Salam mehribanlar. Moda Fasonlar kanalına hoş geldiniz. Bu size giyim dünyasynda giňden ulanylýan we aýratyn stil dörediýän reglan fason barada gurrun bermekçi. Bu fason köýneklerde, jaketlarda, sport eşiklerinde we günlük stilde ören meşhur. Gelin bu fasonyň aýratynlygyny bilelikde öwrenelim. Reglan diýilende ilkinji nowatda köýnegin tikin gurulşy özüňe gelýär. Adat köýneklerde ýeň bilen ýeň arasynda dik tikin bolýar. Emma reglanyny tikin boýnundan başlap ýeňiniň üstünden diagonalyny geçýär we diýle çenli dowam edýär. Bu guruluş köýnegiň ýeň bölegini esasy bölek bilen birleşdirýär we eňiniň görünüşini has tebigy görkezýär. Onuncu asyrda Lord Reglan adly bir general bu fasony meşhur eden diýilýär. Sebäbi bu guruluş oňa harby eşikde has erkin hereket etmäge mümkinçilik beripdir. Reglan fasonyň iň uly aýratynlygy onuň rahatlygy, tikininiň ýerleşiş sebäpli eşik bedenine gysmaýar we hereketi ýeňilleşdirýär. Bu sebäpli sport eşikleriniň köpüsine reglan fason saýlanýar. Şeýlekem bu fason eňleriň görünüşini ötkedýär, dar eňli adamlarda has giň görünüş berýär. Giň eňli adamlarda bolsa has balansly görünüş döredýär. Bu diňe sport stili bilen çäklenmeýär. Häzirki wagtda ýokary moda markalaryna da reglan fasonly palto, jaket we switerlary görmek bolýar. Reglan fason diňe bir erkekler üçin däl, eýsem aýal we çağa eşiklerine hem giňden ulanylýar. Futbolkalardan başlap switer, kardigan we hatda palto ýaly sypaý giyimlerde hem bu fasonyň artykmaşlyklaryny görmek bolýar. Onuň gurulşy tikinçilik bilen gyzyklanýanlar üçin hem amatly. Sebäbi tikinleriň ýerleşişi işleri ýeňilleşdirýär we dizaýny has döwrewar edýär. Netijede reglan fason diňe bir moda däl, eýsem rahatlygy we döwrewatlygy bilen tapawutlanýan stil. Eger günlük eşiklerinizde ýa-da sport stilini täze zatlary synap görmek isteseňiz, reglan fasonly köýnekler we jaketler gowy saýlaw bolar. Merhabanlar. Bu videony halan bolsaňyz kanala agza bolup, like düğmesine basmany ýatdan çykarma. Indiki videolarda görüşýänçek hoş sag bolun.